Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonuňynda siz bilen men Sähra. Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy Ministrligine degişli idaralaryň köçe süpürji işgärleri Aşgabatyň etrapçylaryna kilka balygynyň we şöhlat önümleriniň zäherlenen bölejiklerini oklap, öýsüz jandarlary zäherleýärler we tutýarlar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Öýsüz, idegsiz janawarlaryň köpçülikliğin ýok edilmegi amal edilýär. Maňa şuň ýerden başga etrapçylarda ýaşaýan tanışlarym jaň edip, Jemaat Hojalygy Ministrligine degişli idaralaryň köçe süpürji işgärleriniň diňe zir-zibil zyňylýan gutularyň golaýyny däl eýse, ýaşaýyş jaýlarynyň golaýynda da zäherli balyklary we kalbasalary oklaýandygyny aýtdylar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 18 martda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä, idegsiz itleriň we pişikleriň köpçülikligiň zäherlenmegi bilen bagly ýagdaý 17 martda 30-njy mikroraýonda hem ýüze çykypdyr. Jemaat Hojalygy Ministrligine degişli idaralaryň köçe süpürji işgärleri bu ýerdäki zäherlenen pişikleri öz wagtynda ýygnap ýetişmändirler. Öýsüz haýwanlary goraýan we olary ide edýän aşgabatly ýaşaýjylaryň biri özüniň ýaşaýan jaýynyň golaýynda birnäçe ite iň berýändigini we her gün ýerden olaryň öldürilendigini ýa-da öldürilmändigini alad edip oýanýandygyny aýdýar. Jaýymyň golaýynda 3 tane it bar. Olaryň ikisi er aýal soňky 4 ýylyň dowamynda aman galmagy başardy. Her ýerinde olary öldürmäge geldilermi diýip pikir edýärin. Men hemişelik gorkuda ýaşaýaryn diýip Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Soňky birnäçe ýylyň dowamynda Aşgabatyň häkimetleri idegsiz haýwanlary uly bayramçylyklaryň öň ýanynda awlaýardylar. Ýöne 2019-njy ýylyň başyndan bäri olar itleri we pişikleri günnäki esasda zäherläp we awlap başladylar. 21-nji ýanwarda Azatlyk Radiosynyň habarçylary Aşgabatyň häkimetleriniň itleri we pişikleri awlamak boýunça işlerini güýçlendirendigini we bu işi ýerine ýetirýänleriň häzirki wagtda diňe bir idegsiz ýören itleri we pişikleri köçelerden ýygnamak bilen çäklenmän, öýlerde ýaşaýan haýwanlary hem tutmaga ýol gözleýändigini we alyp gidýändigini habar berdiler. Bu habarlaryň fonunda döwlet eýetçiligindäki media türkmen häkimetleriniň öý haýwanlarynyň saklanylýan ýerlerini dünýä ölçeglerine laýyk gurnamak, bu urdaky iň gowy tejribeleri öwrenmek hemde ornaşdyrmak kararyna gelendigini mälim etdi. Şunuň bilen baglykda 15 fevralda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan öý haýwanlary üçin ýöriteleşdirilen merkeze veterinariýa hassahanasyny gurmak teklibi orta atyldy. Şonu prezident bu hassahana jandarlary, goraýjylaryň we meýletinçileriň hem serişde berip biljekdigini aýtdy. Munyň ýa-da Türkmenistanyň Rysgal Paýdarlar Täjirçilik banky öýsüz haýwanlar üçin pul toplaýandygyny yglan etdi. 19 fevralda döwlet medeniýetinde çap edilen bildirişde bankyň haýwanlar üçin penahanaly keselhananyň döredilmegini goldamak üçin ýörite hasap açýandygy aýdyldy. Aradan 8 gün geçen soň Türkmenistanyň döwlet medeniýeti banka salgylanyp 26 fevralda hasaba eýem 220.105 manat toplandy şeýdip jemgyýet asylly başlangyçlary goldaýar diýip habar berdi. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistanyň döwlet we hökümetçi habar serişdeleri ýurtda öýsüz haýwanlar babatyndaky rehimsizligiň aýry ýagdaýlary, bu meselede döwletiň we käbir raýatlaryň rehim şepagaty barada makalary çap edip başlady. Orient neşriniň 9 martda çap eden maglumatynda öýsüz haýwanlaryň adamlaryň bilip ýa-da bilmän döredýän ýagdaýlarynyň pidasy da bellenilýär we olar babatyndaky rehimsizlige döwletiň däldi, raýatlaryň jogapkärdigi öňe sürilýär. Bellemeleri Türkmenistanda itleriň we pişikleriň köpçülikligiň tutulmagy ýa-da zäherlenmegi hökümetiň resmi permanynyň esasynda ýurduň Jemaat Hojalygy Ministrligine degişli idaralaryň işgärleri tarapyndan guramaçylykly görnüşde alınıp barylýar.